Akşamınız hayırlı, hormatly adamlar. Yeňiş hoş geldin. Şol kemine hiç şaşy yurtdaşlar. Bugün illeşler sizin bilen Türkmenistanyň baýdagy halkyňky ýa-da halkyň baýdagyna ähli bolmaly diýilen ýaly. O temada gurrun ederiz. Buňa meňzeş temany ýygy-ýygydan aýlanyp, öwrülip gurrun edýäse, munyň arkasynda gaty näme bardyr? Sebäp bardyr. Şonu berkitmek üçin ýine baýdak gaty möhüm bir zat. Taryh boýunça da gelinen häzir manylaryny, ýene nämelerini hem düşündüreriz. Ýa-ni ýöne taryh boýunça da gelmegini aramazdan her taryhda bir manysy, sebäbi, üýtgeýär. Mysal üçin orta asyrlarda başgaçarak, ondan öňkü asyrlarda has başgaçarak gelýär. Ýa-ni baýdaksyz bolup bilinen ok baýdak bir güýjüniň bardygyny görkezýän bir alamatlaryň biri. Ýa-ni baýdak, batmak, batyrmak sözü baýdak diýip ýa-da baýrak diýen üýtgäp gidipdir. Käbir beýleki türk döwletlerinde. Soň ýene sanjak diýip bar bugün ýeňiş bir azrak gurrun ber, soň menen bir internetden seretdim. Sanjagam batyrmak, sançmak. Ýa-ni sanjym diýilýär. Ýa-ni uruşdan soň şu alınan ýa-da baryp uruşy gazanan topraklaryna nämäni naýzany dikýän ekenler. Şonda da şu güýjüni belli edýän renk ýa-da simbol bolýan eken. Şu ýuwaş-ýuwaşdan ýa-ni batyrmak we sançmak sözlerinden günümüze baýdak diýip üýtgäp gelipdir. Geliş nämeleri şol. Ondan soň size şu taýda nämäni görkezeli. Mysal bermek üçin Türki döwletleri nämesindäki baýdaklary aslında bütün dünýäninkine wagtymyz bolsa syn etsek gowy ortaýany biz özümize değişliräk, ýakynrak düşnükli bolar ýaly nämäni el alarsyn. Görýäňiz bu taýda Orta Aziýa musulman bolanlar we musulman bolmaýan görünüşleri hepmesininki bir arada diýen ýaly nämesi bardyr. Soň ýene bu taýda da geografiýa görä baýdaklaryň manylarynyň üýtgeýändigini görüp bilýäsdir. Orta Aziýadaky islam bilen ýa-ni çapnyşyp bir ara gelip nemedenlerinkinde o ýa-ni ay var, ýyldız var. Şeýlere gidýär galanlarynda da ýine şu taýda möjeň kellesi bardyr. Gagawuz diýe oguzlaryň nemesinde şeýlere bolýar. Ondan soň dagyň bardyr ýa Kyrgyzstanda Garaýyň ýa-ni tepesinden seredip duran ýaly görünüşler bardyr. Ýa-ni oguzlaryň okýay nemesi bardyr ýene bu taýda. Görýäňiz maňa aklar kiçik bolan soň okap bilemem. İlleşler siz ýa-ni nämäni ekrany ululdup okap bilersiňiz. Şeý dip gidýär ýa-ni dürli renklerden ýa-da simbollar bilen renklerden ibarat bir arada gelýär. Soň Türkmenistanyň gelende bir azrak nämeler üýtgeýär. Beýlekleriň ýaly bir taryhy nemesem ýok, soň köp zady bir azrak tersten alynan. Mysal üçin aýyň ters duruşy ýaly. Umuman ýeňiş ýyldaşymyz bize öz düşünjesini aýtmakça häzir baýdaklar barada. Onu kemine ýa-ni başda aýdyp geçdiň-de şo badrak, sanjak sözlerinden gelip çykýan eken ilki başda. Menem şo bir azrak teretişdirdim. Ondan soň
ilki baýdaklar döremänkä şo ýagny mızraklaryň diýede naýzalaryň uşlaryna mata dakýan ekenler kumaşdan bir mata. Şolar ilki başlarda baýdak ýöne olardan öňe ýagny madeni bolan, metallan bolan tuğla diýelýärmi adyna şo şekiller bolupdyr ekeni, ýani bir nemäni aňladýan umumyň bir güýji ýa bir döwleti ýa-da bir toparyň nemesini aňladýan şekiller bolupdyrdy hersiniň özüniň. Seljukul döwründe de şolar ýalyky ilki Seljukul döwrüniň ilki baýdagy şo neme bolan ekeni. Okýaý baýdaklar bolan ekeni. Ak reňkde, gary reňkdäki baýdaklary ilki başlarda. Demel seretişdirýän şo hemem neme Arap türkmenleriniň baýdaklary bardyr. Suriýe türkmenleriniň baýdaklary bardyr. Meňzeşräk gelýändir hemmesem gök, ay ýyldyzly, gök reňkli baýdaklar. O indi biziň türkmen baýdagymyza gelýärse, türkmen baýdagymyza gelemizde men her sapar pikir edýän şunuň bir taryhy, bir alamatyny görjek bolýan. Ýagny bizde biziň şo Orta Asyýadaky ýaşaýan türkmenlerimiziň öň bir baýdagy bolandyr. Belki de bir tuğu ýagny bir parladýan bir zat bolandyr özüniň alamaty. Ýöne şo şekillerden bize taryhymyzda da hiç zat nemämizde ýok, habarymyz ýok. Ýagny bir baýdagy 30 ýyl ondan öň ne ýaly çykaryp getiripdir, eline alypdyr, ha şu biziň baýdagymyz diýip. Aslında baýdak diýilen zat esasy döreýän ýerleri söwüşlerde döreýän ekeni ýa-da bir yeňiş nemesinden. ýeňiş gadanlanyň hawy yürüýüşe gidilende alınýan baýdaklar bar. Ine şu taýda Türkiýede de hemeler görýänsiňiz. Fabrikler zatlar bardyr, her bir şirketler zatlar bardyr. Şolaryň öz aýraty neme baýdaklar bolýardy. Hersiniň öz bir nemesini aňladýan, ýagny ýerini aňladýan baýdaklar bardyr. Biziň türkmen baýdagymyza gelenimizde ýagny baýdak şo bir döwletiň içindäki ýaşaýan halk üçin mukaddes bir zat bolmaly. Ýagny söýüljek mukaddes bir zat, goraljak bir zat bolmaly. Onuň o mukaddes bolmak üçin Türkiýanyň baýdagy bardyr, gyzyl baýdagy bar. Onu baýdagyňam öz taryhy bar da ýöretde şu neme söwüşinde, Çanakkale söwüşinde gany köp akypdyr diýip aýdyp beripdiň kemine. Gany köp akypdyr, soňra şo ganyň ýüzüne de aýyň şekli düşüpdir ekeni. Şeýle mitologiýa şeklinde düşündirýärler onu. Şeýle, şoň ýaly bir taryhy bar, ýagny söwüşden soňra, söwüş ýeňiş gadanlaryndan soňra halky şu Türkiýe Cumhuriyetiniň hemes halyna gelýär. Baýdagy halyna gelýär şo şekilem soňundan. Indi biz Türkmenistana gelenimizde ýagny türkmenleriň halkyň şo baýdak gelenne de ýagny baýdagy bolan ýa-da düşünje ýa bir pikiri ýok hiç kimde. Halkda da pikiri ýok. Baýdakmy baýdak diýilýär. Ýöne baýdagymyzy görýäs. Ine Türkiýede arada bir näme gitdim-de restorana gitdim, nan ýemäne. Türkmen kafede. Şolaryň birine bardym bolyn. Ýagny şu stollaryň üstünde baýdagymyz dur. Ýa biziň baýdak bar, kağız, ýaşyl, göl we garasynda, galan ýer ýaşyl. Şo gölleriň hersiniň üstüne akal mary balkan lewat diýip ýazypdyrlar. Baýdagam ýüzünde ýa şo galan ýaşyl ýerine de şo taýdaky işgärler, işleýänleriň telefon nomeri, şo nemäň ady ýazylandy. Şo
kafenin ady. Men pikir etýän bu baýdak diýen reklama kagazy mı bu? Bizim Hmm. baýdak diýilýän bir zadymyz. Ýani ýüzüne nomer ýazyp, ýa bir surat goýup, ýa meselem kargoçylaryňkydan badyr. Käbirlerine bar şon ýaly baýdagyň ýüzünde plan kargo diýip ýazylan, aşaňyda da nomer ýazylan. Baýdak ýani şolar ýalyky bir neme halyna geldi bizde. Nähil diýen? Aslında baýdak mukaddes bir zat bolmaly. Ýani ýüzüne egerde telefon nomeriň ýazyp bolmaýan bolsa, ýüzüne üýtgedip bolmaýan bolsa, o diýmek baýdak däl, ol reklama kagazy bolýar. Ýa-ni Indi döredüjligin ýoklugy sebäplen näme-dele hawa, baýdak bar getir diýen ýaly bir näme ýöne bolmaly. bar, ýöne bar diýär, indi baýdak bar diýär. Indi bizim baýdagymyzda näme bar? Giden uly ýer ýaşyllyk, ýaşyl. Hemen 5 tane göl var. 5 tane gölüň 2 gatdaly kenary haýat ýaly çyzylandyr. Hemde gyzyl sary renk bilen daşlar goýular gölleriň. Aşagynda da zeytun agazynyň ýapragy bar. Indi bu baýdagy renkini ýa-da bu şekiller nämeň esasynda alypdyrlar? Aslında bizim tebigatymyz, ne asmanyň rengi diýsen asmany ýaşyl däl. Tebigatymyzyň rengi diýsen bizim tebigatymyz çöllük beni barat. Hmm. Sary renkde. Ýaşyl renk umuman bizde ýok. Zeytun agazy diýär. Zeytun agazynyň ýapragy. Indi men türkmeniň aşhanasynda, ýani türkmen aşhanasynda zeytun iýilýän ýerini bilemok men. Hmm. Zeytun iýilip durýan aşhana. Diňe toýlarda ýa-da restoranlarda, ýenelerde goýulýan, seýrek goýulýan bir zat iýmit hökümlüne çykýar. Ýani giňişleýinde Türkiýe geldik bu taýda terlik naharlaryndan badyr, zeytun ýa-da başga naharlaryň gapdalynyň bardyr. Zeytun Hmm. goýulýar. Bizde zeytun agacy hiç ýyl bitenok. Ýani bizde ýok bir zat. Indi ýanky ýaşyl renkem bizde ýok zat. Zeytunam bizde ýok zat. 5 tane göl bar. 5 tane vilayet diýwanyna diýär. Bunun öňkü çykyşymda da aýdyp geçdim. Ýani 5 tane agyl, raýatlaryň agyly. Indi şu taýda 3 tane ışık görünýär. Dine ýollarda ışıklar bar-a. Hmm. Gyzyl, sary, ýaşyl ışıklar. Ýanýandyr. Ýaşyl ışykda geçmek bolýar. Sary ışykda durmaly, säginmeli. Gyzyl ışykda geçmek gadagan. Indi ýani raýatlaryň ýaşaýan agyllarynyň ýani gölleriň daş döwri gyzyl bilen sary bilen ýapylan haýat gatdanlyda kesişýändir iki tarapyna üns berseň. Galan açyk ýeri ýaşyl. Galan ýerler hem ýaşyl ýön raýatlar üçin däl. Ine häzir bizim durmuşymyzda edil şu zady uýguladylar bizim durmuşymyzda. 5 vilayet aýry-aýrydyr. Aralaram açyk, hertiniň arasynda da postlar bardyr. Geçmeýän hiç ýere. Beýlek vilayet ine bir türkmen ýurtdaşy Türkmenistandan çykyp istenlik bir ýurda barsa, Türkiýäge gelsin, iste Ýewropa barsyn, iste Orsiýa tegitsin, şo baran döwletiniň istenlik bir vilayatyna gidip ýaşap bilýändir arkaýyn. Hiç kim soraýan däldir. Meselem Türkiýede gelýän, Türkiýanyň içinde istenlik ýerine gidip ýaşap bilýän. Başga bir döwletiň, sen bir Türkmenistan döwletiniň ýurtdaşy gitdiýäňde gelýäňde Türkiýäge gelýän, Türkiýede arkaýyn gezip bilýän, ýaşap bilýän. Ýani postda seni saklanok bir ýa-da post ýok, post görünmez. Türkmenistanyň içinde barýan etraplaryň arasynda da postlar bardyr. Ýani her agyllaryň içine agyllar kontrol etmek üçin şol agyllan daşyna ýani ýaşyllyk meýdana, ýani ýaşyl ışıgyň şol 5 tane vilayetdäki şo gölleriň içindäki ýaşaýan raýatlara çykmak gadagan ışıgy bar. Daşyna ýörüýte goýulan zatdy. Indi ýaşyl ışık näme? Ýaşyl ışık kimler üçin? Ýani bizi sömürýänler üçin. Olar üçin ýaşyl ışık mydama Türkmenistan açykdyr. Ine görýänsiňiz, Taliban arkaýyn giyip çykyp göründir. Ýa başga bir ýurtun, meselem Hytaý işgärleri giyip çykyp öýüne gidip gelip göründir. Hatda
koronavirus döwründe orslary bilýäsmi damada orslan biz sömürgesiniň aşagynda. Yani Türkmenistan istenlik yerine istenlik bir zadan alıp gidip bilýärler. Olar üçin ýaşyl ışık ýanyp dur. Ýöne raýatlar üçin däl. Raýatlar ýurdun içinde bir zat etjek bolsa, derrew üstüne barýandyrlar. Yani organ ýene bir zatlar. Polisiýa diýdi, ýene bir zat diýdi, üstüne çökýändirler. Näme etdiň? Puluny ýerden aldyň. Ýene şolar ýaly zat. Kontrolyň aslynda sebäbi bu baýdagyň simgesinde, yani türkmen halkynyň baýdagy däl, bu Türkmenistany sömürjüleriň ýörüýte bir özleriniň näme diýilýär? Demezde Slogan mı yankı näme diýilýär şoňa? Alamaty. alamatı Anladyan. hava Ine alamatı. o şolaryň alamaty şekline çykarlan, yani türkmen halkynyň degişli bir baýdak däl, hiç çyly. Hmm. Buna mine ýaşap görüş, hemmämiz görýäs, yani şo baýdakdaky zat durmuşymyzda, jany durmuşymyzda geçýär. Gönümün geçirilen. Ýöne baýdak gelmedinden bunu raýatlyk sistemany taýýarlapdyrlar we niýaz goltugyny alyp gelipdir. O da bir günüň içinde, hatta şo Halmyra daga da aýyp berýärdi. Şoluň Halmyra daganyň ödem ýanynaky eginleşlerem sorapdyrlar. Yani bu aý näme, göller näme? 5 tane vilayet, 5 tane tire bilen ibarat däl türkmen, köp tireli. Ýöne näme üçin 5'si bar? Näme üçin aý tersdir? Diýip sorap, şonam kabul etmändirler. Ýöne şonu da goýupdyrlar şo baýdagy çykaryp. Indi aý bardyr. Aýam batyp barýandyr. O da nire tarap bakýa? Agyllara tarap. Raýatlaryň bolýan, ýaşaýan ýerine tarap bakyp batyp barýar. Bu näme? Yani raýatlaryň gitdigiçe, şu wagt watandaşlarymyz gitdigiçe garyplaşýandyr. Bir iş etjek bolsalar edip bilýän nädirler, önümçülük hiç ýyly ýokdur. Gitdigiçe de yani batyp çöküp barýandyr ýurt. Raýatlar üçin. Ya sömürjüler üçin bel ine häzir soňky 3 ýylyň içinde aý sömürjüler üçin batyp barýar hakykatynda. Ýöne ondan şu hereket başlamadyndan öňeçen raýatlar üçin, yani erwet günleriň barlygyny aňladýan bir şekil hökümine goýulyp durdy. Ýörüýte goýulan. Ýöne şu baýdaklaryň içinde de neme diýänsiňiz, görýänsiňiz, hemme döwletiň baýdagy beýle tarap garap durandyr tersine. Öňünde de bir ýyldız bardyr. Egerdine 5 tane göliň barlygyny bar kabul etdeliň, 5 tane göl biziň halymyzyň göli diýip kabul edeliň, ýöne daşynyň ýapyklygy näme? Näme üçin şol ýaşyl meýdanyň içinde de? Hmm. Yani gyrmady, gyzyl reňkiň, sary reňkiň daşyna gyzyl, sary reňk çyzylan, iki gatdalan göni kete çyzylan, yani haýat hökümine edilen. Can gelýär. Aha. Ha, şol. Açyldymy? Hawa. Şo haýat hökümini, haýat görnüşini edilen. Yani egerde yani türkmen halky täze Türkmenistan gurulanyna da şo baýdak bilen barmak isleýärlermi? Ýa-da azatlyga çykan bir halkyň, erkinlige çykan bir halkyň özüniň azatlygyny, erkinligini aňladýan bir simbolnyň bolmagy gerekmi? Yani ne Çanakkale söwüşinde türkler yeňiş gazanýarlar we şo taýdanam baýdaklyl Cumhuriyet kurýarlar. Hmm. Türk Cumhuriyetini kurýarlar şo baýrak bilen. Bizim şu wagt sömürjüler bilen aramyzda uly görüş gidip dur. Yani ok ýaraly, çaknyşyk bolmasa da informasiýa içinden Hmm. görüş gidýär.
Bizde şu görüşde ýeňiş gazanjagymyzdan görünip durýar, ýeňiş gazananymyzdan soňam şu sömürjüleriň simbolunu elimize alyp, ýani şu bizim baýdagymyz diýmelimi ýa-da ýani raýatlykdan çykan ýurtdaşlaryň öz baýdagy bolmalymy. Hmm. Kemine sen dowam et. Bolýa, bolýa. Owa. Ýyleşler ýeňiş, owa, ýyleşimiz o pikirini aýdýa-da görýär. Sebäbi näme üçin her kim owa her zat diýip biler, ýa Türkmenistan baýdagynyň bir düşündürüşi, bir manysy dolu berilmedik. Ýa Niýazowa, ýa Niýazow owa dolanyny gün o bile alyp gelipdir ine Türkmenistanyň baýdagy diýip. O baýdak nädip boldy, kim etdi, näme üçin owa 5 sany göl goýmana karar berilipdir diýen ýaly. Soň bir zat bardyr baýdaklaryň häsiýetinde, ýa-ni tebigatda gaýtalanyp bolunmajak bir şekil vermeli. O şekilem bir şu milletiň ynanjy bilen baglanyşykly bolmaly aslında. Edýän iş hem däl. Edýän iş bilen baglanyşykly boljak bolsa, mysal üçin Germaniýada o awtolawlary gatygowy ýokary hille öndürýärler. Mysal üçin o Mercedesiň işareti bolmaly ýa-da BMW'niň o Porsche'niň işaratlary bolmaly. Ýa-ni adamyň edýän işi hünerini o getirip goýup bilen okony, ýa-ni ondan bütün tutuş bir ýurdun demesine. Mysal üçin göl el işidir. Hünerdir, onu baýdaga getirip bilmeýär. Bir simbol bolmaly. Indi ay ýyldız nereden gelýär diýseniz, ulu şäherlerde, tozaňly nemeýe ýerlerde köplenç ay bilen ýa-ni Zöhre ýyldyzy görünýär. Zöhre ýyldızam Venüs bolmaly, planeta Venüs bolmaly. Şo görünýär, giýje ýa köplenç daň atan wagty görünýär. Parlak we aýa ýakyn elmydama görünýän nemesi. Şondan gelýär ýa-ni ay we ýyldyzyň misaly. Aslında İslamiyet bilen bir kämir baglanyşykly däl. Beýleki islami bolmayan nemelerde de tarihte gazyp tapylan nemelerde görüp bolýar. Şeýlerek bir ýagdaý bar. Soň ine Türkmenistanyň baýdagy beýlek baýdaklara hiç benzemeýändigi öz bolşy görünüp durda. Baýdak o sada bolmaly. Soňam gaýtalanyp bilinmejek bir zat goýulmagy gerekli. Bir olam köplenç ynanç bilen, düşünje bilen baglanyşykly bolmaly. Bu taýda o ine Türkmenistanyň ynanjy, düşünjesi bilen baglanyşykly yer barmy, ýokmy? Kän görülenok. Ine Abbasi döwleti bardy. Abbasi döwletiniň baýdagy nähil renkdedir diýip pikir edýän. Hayran galarsyň ine. Gara renkde. Gary renkde bolmaly. Ha. Ondan öň Emevi döwlet bar. Bular hemmesi hem ýanky halypalyk, islam döwletleri, Arap özem. Abbasilerden öňki o Emevileriňki ak. Gary renk bolýar. Ha. Ine IŞİD'in baýdagy garadyr. Talibanyň baýdagy akdyr. Şeýle ýanky köp adam aýdy ýaşyl islamyň nemesi bilen baglanyşykly diýe bilmedim. Onu nereden çykarypdyrlar? İslamiýetde ýaşyl renki kän ulu rol oýnaýan däldir. Soňky döwürlerde çykan bir nemedir, goşulan bir zatdyr. Ýaşyl renk o tebigatda ýanky neme geçirmek üçin boýaw hökmünde kän tapylýan renklerden däldir. Köp tapylýan renkler gyzyl we sary renk nemesinde. Iň köp gabat gelýän ýaşyl iň azlaryň içinde. O şeýler neme bar. Şu sarık näme aýdylýar? Sarık sözü. Sarık mı? Şu neme? Kella saralýar. Hawa saralýar. Selle aýdylýar, sarık diýilýär. Muhammed Peýgamber Medinäge gelen wagty şonda şo Muhammed Peýgamberiň egindeşleriniň biri aýtdy, ýani Medinäge girende baýdaklyk girdi, girdi maslahat berýär.
Şonu şu aýdan adam özüniň sarıgyny çykaryp bir mızragyň ujuny daňýar. Hmm. Mızragyň ujuny daňyp şonu baýda getip girýär. Ak baýdagy. Hmm. Yani Awa. İslam dininden diýip aljak bolsalar diýdim-de, yani ýaşyl renkli baýdak ýok bu döwürlerde hiç. Awa. Ak, Yo, gara, soň çykan zatlar gyzyl, bular. sary. Awa soňa baka Gög renk hem Hmm. nemes soň çykan renkler bolmaşy. Gög renk hem. Awa. Ýagny men okan wagtym ýokdy. Gyzyl renk geçýär, gara geçýär, ak geçýär, Hmm. sary geçýär. Awa. Indi men häzir şu wagt ekrana Selçukluýynyň iň köne tapylan ýa-ni bilinýän iň köne 11-nji asra degişli baýdagyň galanysyna şu çep tarapda. Sağ tarapda da şonuň dikeldilen görnüşi. Ol böleklerin benim ýerleşler size nähili görünýär. Ünsli seretseňiz şu nemedäki dikeldir. Ne gyzyl we sary renkde. Goşa kelleli o bürgüt nemesi var da. Selçukluda ýa-ni baýdak nemesini köplenç goşa kelleli bürgüt ýa-da okýay hökmünde ulanypdyrlar da. Manysy var. Ine şu wagt häzir Türkmenistan baýdagynyň manysy näme diýsen hiç kim düşünürip bilmeýär. Hatda ýanky zeytun ýapraklar diýdim. Şu buğdaýyň yapragy diýip görenler batkanda. Olam zeytun ýapragy hem Ha, agzy berlik agzy berlik diýip aýdýarlar. Ýöne agzy berlik däl o söz ýa parahatçylygyň demesi işareti. Köp neme muallimler agzy berlik diýip o sözü neme etmeli, empoze etmeli halka, çağalara. Şonuň üçin ulanýan bolmaly. Ýöne ine şu taýda görüşimiz Selçukluýynyň demesi bu. Bu goşa kelleli bürgüdüň nireden gelýänligine değişli her türlü nemeler var ýöne bir mitologiýa nemesinde ýani sümrük bürgüt adında bir taňry bar. Olam ay bilen güni ayaklarında tutýar we asmanyň hökümdary iň güýçlüsi diýilen ýalak bir nemede bir düşünje bar. Ine şu köne Türk döwletlerinden galan nemeler, düşünjeler, mitologiýalar. Goşa kelleliğinin şu taýdan gelenligine düşünülýär. Başga da ýurtlarda var. Ulanylýar ýanky güýçli haýwanlaryň ýanky ýolbarsyn sypaty ulanýan ýerler hem bar. Käbir ýanky ýurtlaryň baýdaklarynda häzire çellinem gabat gelip bolýar. Şonuň ýaly bir neme ýöne ine Türkmenistanyň baýdakly meselesine gelse ýeňiş ýamy düşündirip berdi öz pikirini. Hakykatdan hem bir baýdakda ýanky göl 5 sany onda da gölleriň sany sadece ýok. Dır ýanky ýöne gölleriň yer alma mümkinçiligi ýok hiç bir nemede. Ýa baýdakda yer almaýar. Bu milletleriň tarihi has öňe gidýär, soňra bir onanç bilen baglanyşykly nemesi bolmaly, manysy bolmaly. Ine göl bir onanç bilen baglanyşykly dyna onanylýarmy ine? Şo tarap bardy. Ine haly näçinji asyrlardan bäri bar dokolýar. Ine halynyň taryhyny bilýäsmi? Kaçan öwrenipdir? Nädip o dokapdyrlar? O halylary satypdyrlarmy? Başga nämeler edipdirler? Diýilen ýalak nemeler barda. Sebäbi göçebe millet agyr ýük isleýän däldir. Ýaniş ýyldaşlar. Halynyň hem belki de ýa-ni gara öýüň nemelerinden hem has agyrdygyny bilýärse. Agyr nemede bolýar. Ýa-ni göçmeýän görnüşindäki milletleriň dokap biljek nemesi bu. Ýa-ni dowamly göçýän millet o keçe ýa-da o ýa-ni gilem diýerler näme has inçerakler bar. Şonuň ýaly ýeňil nemede bolmaly da. Ol eýýäm yerleşip ýaşap başlandan soňky Selçuklu döwürler belki ondan azyrak öňrek çykan bolmagy İslam mümkin. dininden Ýöne şol Orta soň Aziýada, Orta Aziýada çykypdyr. Türkiýe gelen wagtyňyz Türkiýanyň owalaryna häzir hem gilem diýär, kilem diýip aýdýar. Türkiýede kilem
nemesi has o giň ýaýrandyr. O soňra has o meşgullanyp üstünde oturulyp işlenen bir zat. Şeýle ýöne bu taýdaky many şu ýanky velayet geçen aýdyp geçdim. Ýanky arap nemesinde velayet sözü bir koloniýanyň manysyny berýär. Velayet diýmek eýeçilik diýmek. O kimiň eýeçiligi padşanyň ýa-da sultanyň eýeçiliginde. O ýanky näme üçin eýe bolýar? Salgyt alýar. Velayet diýmek ne koloniýa diýmek. Bu taýda da ine velayetleriň demesine görkezýär ine koloniýalary. Türkmenistany 5 sany koloniýal neme bölüpdirler, ona baýdagy beripdirler-de. Şu 5 koloniýanyň owa simwol hökmünde beripdir. Ýoksa ine bu göller wagtyň geçmegi bilenem has gowusy çykyp bilýär. Has üýtüp gidip bilýärler. Işlenip ýa bir dinamik bir zat göl. Baýdakda dinamik zatlar yer alýan däldir. Ýa-ni üýtgemel däl, ine ay ýyldys üýtgeýän däldir. Köplenç daňdan çykan wagtyňyz görüp bilýäňiz hakyky şu nemede. Dolu görünüşinde ýa ýarym görünüşinde tapawut ýok. Görüp bolýar. Şeýlerek ýagdaý bar. Ondan soň ýene bir aýdylmaly bir möhüm bir zat bar. Ulus döwletler diýär-de, milli döwletler, milliyetçi döwletler. Fransuz rewolýusiýasyndan soň orta çykyp başlaýar. Soň milletçi döwletleriň her gaýsynyň öz baýdagy bolmaly. Ine national diýär, milli baýdak. Ýa national flag diýip geçýär ingliz ýaýdanda. Şu milletiň ýa-ni aýratyn bir millet hem döwlet nemesi bar, ýa-ni nation state diýip bir düşünje emele gelýär şonuň netijesinde. Fransuz rewolýusiýasynda padşalyk we diniň üstünligi ortadan aýrylýar Ýewropada. Soň şonuň ýerine o gelmeli zat, ýa-ni millet, millilik, milletçilik gelýär we döwlet hem şoňa görä bolmaly, ýa-ni milli döwlet. Ýa-ni nation state diýip geçýär. Soň şoňa değişli baýdak gelýändir we aňsat baýdak üýtgeýänlerdir. Mysal üçin Germaniýa baýdagy köp üýtgendir. Germaniýanyň her nemede görüp bilersiňiz ýöne nemesem üýtgeýär, döwlet formasam üýtgeýär. Germaniýanyň baýdagyny üýtgemegi bilen bilelikde. Ýa-ni üýtgemeginiň sebäbi şol, baýdagyny üýtgemegi. Indi hakykatdan bir insan hukuklaryny we insanyň gymmatlygyny goraýan bir baýdak bolýar şol wagtyň özünde. Ýa-ni birlerini öňe çykaryp beýlekler aýranok. Ondan öň baýdaklar nädip öňe çykýardy? Mysal üçin goşa kelle bürgüt, ýa-ni kynyk, oguzlaryň kynyk tiresinden ýa-ni boyundan gelendigine aýdylýar-da. Gelendigi aýdylýar. Ýani goşa kelle bürgüdüň Seljuklu baýdaklarynda ýa ondan bunda deň gelmegimiziň sebäbi şolaryň bir ynanjy, ýa-ni oguzlar bilen baglanyşykly bu neme. Şonuň üçin hem şol öňe çykýar. Ýa-ni bir maşgalanyň simboly bolup bilýär. Şu bir maşgala bir zady özüne simbol edip tutunýan bolsa, soň şolam güýçlenýän bolsa, güýçlü bolsa, padşah bolsa, soň wagtyň nemesi bilen şol o döwletiň bolýar. Şeýlerek bir neme ýagdaýda ýöne ulus döwletlerde, nation state'lerde bütün nemeni ele aljak sahada we ýa-ni insan haklaryna dogry gelmeli we tiraparazlyk ýa-da käbir milletleriň nemesini öňe çykarjak şekilde bolmaly däl. Mysal üçin Türkiýanyň nemesi o bölüji bolmaly däl. Mysal üçin Türkmenistanda bölüjlikli bar. Iki görüşde bölüjlikli bar. Ýa-ni nädip bölýärler? Birinciden siz diýe 5 sany aýratyn neme diýe. O şey dip bölüpdirler, 5'e bölüpdirler. Soňra bu taýa goşulmadyklar bar. Olam aýratyn bir bölek. Düşünüp bilýäňizmi? Ýa-ni 5 gölüň hersiniň aýratyn deme şekli bar-da.
her görüň aýratyn şekil. Ýani bir-biriňizden aýry diýen ýaly bir alamat berýärdi. Owa elmi Baş gör. damat aýyrtyňyz diýen ýaly soňam. Oo. Ýa-ni ýokardan aşağı, mysal üçin meniň bilişim iň aşagdaky daş ozunkumdy. Dogly ýadyma düşenok şeýleräkmi kän ýana? Menen bilemok şo haýsynyň Owa haýsyny näme öldüğünü kän bilemjok. bilemok. Mesela bize değişli, yani bizim demem ýa bir ýurdun eýesiniň ýa-da ýurdun halkynyň edip biljeği bir baýdak däl bu. Ýa bu aýy ters baktırmak kimin aklyna gelipdir. Ine baýdaklar köpüsi eýýän bar da ine aý bilen baglanyşykly baýdaklar. Bütün demelerde aýlar şeýlere serediýär ýa-da birazrak. Ýa kemine Türkmenistanyň tersten. men pikirimçe ol ozorlan taýýarlanan bir zat bolmaly pikir edýän mene. Menden şeýle pikir edýän ise aý batyp bar ýa-ni raýatlar hiç zat etmeliler. Raýatlary bir koloniýanyň içinde bolmaly, o ýerden çykmalylar. Hemme ýere post goýmaly, üstlerine de ýani milisiýadan hem doldurmaly. Ýani bir azat gezip gören adam bilen milisiýaleriň sany heňeçerräk. Ýagdaýda gelýär, olaňam daşyndan ýene olaňam olara da bir maglumat getirip berýän ýene şo raýatlaryň arasyna işleýänlerken, ýani arçynlyklardakylar köpüsi şeýle işleýärler. Owalarda ýenelerde näme bolup geçýänlikden habar berip durýarlar. Ýani raýatlary ýa şo batyrmalylar. Raýatlar batmaly. Ve galan ýerem ýaşyl ýer bolmaly, o da sömürmelik bir giden meýdany. Yani bölücü bir siz şekil. resurslara o değinmeýäňiz şu duran ýeriňizde durun, goşulaňyz ok. Ne kalsın, näme zary bolsa alars diýen ýaly. Gadym sary da daşy ýani kızgylyş diýä siz üçinmi dama diýä ýanyp duranlar diýä siz diýä resurslar bilen yer üstü baýlyklar bilen işiniz bolmasyn diýä. Hatda hani toprak bar. Toprak kärende diýendir. Ýani çykýa daşyna bir raýat ekin ekýä, buğday ekýä, palty ekýä. Ýöne özüniňki däl. Ýa-da zorlap ekdirýärler. Sen diýär bu ýyl palty ekersiň, bu ýyl buğday ekersiň. Şunça sentler tawşyrmasaňam üstüniň hemmesini pulunu tölersin. Toprağım onunki däl. Ýöne işleýänem ýene raýat. Yani hemme taraplayın öňürtü taýýarlanan bir şekilde o edilen şo durmuşy geçirecek bolan ýa geçirip duran şekillerine, geçirip duran işlerine özleriniň simgelerine yani nişanlaryna yerleştirenler bular. Ýöne buňa da raýatlaryň akly etmeýärler. Bunan biz arkamyza asyp baýdagymyz diýip göterip aýlanyp görýär. Ýaşlarda da, genellerde de arkamyza Yok, bizde yankı düşünülen yok. Hiç zaten aslı yankı. Bizde soramak nemesi yok. Dəbi yok. Bütün dəb desturlar var. Gerekmeyecek. Yani soramak yok. Näme üçin ine o renk ýaşyl bolup biler. Diýen ýaly soraljak. Yo çağlar sonra ya. Çağlar sonra ya. Şoň üçin mektepde ine hekaýa ýasap düşündirýärler. Türkmenleriň 5 sany tiresi var, ýene näme eýle beýle diýip sanap berýär. Ine sorasaň ine är sary taryhyny görüňler. Hiç kim görüňler bilmeýär. Bilmeýär ýa-ni beýlekler hem edil şeýle. Bilýän belki garrylardan bardyr bir sany galany, olar hem az çala bilýändirler. Ýöne bilinmeli. O är sary diýip mysal üçin aslında bir boy tire ýok. Ýani bir Mahmud bir zat bolmaly ady. Ýani lakamy är sary. Lakamy är sary. Şonuň izine o düşüp ýani bir boşun o derede Balkanda yüzünden o bıçak kesip ýa-ni şu çekkesinden bıçak kılıç kesip gan ýitirip ölýär. Balkanda garrygala taraplaryndan bir ýerlerde bolmaly mazarlygy.
Uzak tarihiňem bir zat däl, Maktumuldan biraz öňküme döwürlerde. Kän uzak bir zatdan da. Ýöne ondan tire ýasap bilen ok. Ýa gyska özem gaty ýaş, 40 ýaşlarynda mı 40 näçe ýaşlarynda ýaş ýolba demesinde. Ýa-ni gylyç bilen ýüzü kesilip gany ýitirip ölen bolar bir adam. Bilip bilmeýärler, ýa bu zatlar bir okamaly, bir bilmeli. Ne Näme Aýtjak bolýan adamlardan zadym şu siňdiripdirler-de. Sen şu diýä, sen bu, senem o diýä. alandıran zatlar bilen Owasam gezmelidir olam diýip. benim şolmakan diýär-de. Onam Aa, aýdýan, soň soramaly da menim şu duýumy nereden bildin, aýtdyň, owa gyzyklandym diýip soramaly da men ine nereden şo bolup bilýän. O diýip sorasyn biri, sorasyn. näme ada şu tarih, tarihi dogry bilmeseň diýe, ýani dostuňy hoş huşmanyň bilersiň, huşmanyňam Dost bilersin ýani. dost bilersiň diýädi. Indi men nemäni gördüm-de şu Ukraina bilen Russiýanyň urşuny, orusslaryň urşuny. Ine oruslaryň tanklary bardyr bir giden. Ozon Hmm. $4,5 milyon ekeni men barlak gördüm şuň bahalaryny. Bir Ukrainanyň elinde Javelin bardyr. Javelin ýara. Hmm. Raket atýan, 50 atylýan. Bu ýaragyň bahasyny gördüm. Bir komplekti, ýani 6 sany raketa bilen bile bir komplekti $600,000 ekeni. Indi gözeňize getiriň. Şol $600,000 bir Javelin bilen 4 sany, 5 sany, $4,5 milyon tanky atyp ýok edip bilýärler. Gaýdy bulanmaz ýaly Indi hala getirip bolýar. ulanmaz ýaly hatda içiniň eskerleri bilen bile ýok edýärler. Hmm. Ýani $600,000 bir zat bilen $20 milyon, 24 milyon bir Hmm. zady enjamy ýok etýärler. Indi buny näme geçirip göreliň? Ýani Javelin ýarany şo komplektini dogry tarih bilen hakykat, ýani atýan raketasyna hakykat diýeliň. Javelin ýaranyň özüne de dogry tarih diýeliň. Atmaly nişanymyzam öňümizdäki ulu görýän zadymyzam biziň häzirine ýeňip bolmaz, alyp bolmaz, güýçli diýip görýän zadymyzam şu sömürjü rejim, şu wagtky sistem. Hmm. Ýani dogry taryhy goýup açyp hakykatlar ortaga çykaran wagtyň ine şu şaýady bolup görse hemmämiň şularyň nähille gedip daga barýanlygyny. Ýani atylly şo hakykatlar çykarylyp orta şu rejim daga barýar. Öz-özünden. Gitseklerini bilen oklar. Hmm. Nähil boljaklaryny. Ýani halkdanam şuny öçeni şo hemme zadyň taryhyny ýygnapdyrlar. Gizläp bilinmändir. Baýdagy bir getiripdir, eline goltugyny alyp, ýöne baýdagyň taryhyny hiç kim bilenok. Bundan öňkü baýdagymyz näme diýip soran bolmandyr. Hiç ýyly. Öňkü baýdagymyz nähil bolmaly, belki de şonu goýup bileriz. Hmm. Diýilen soragam döremändir. Gönümen alypdyr. Biziň baýdagymyz diýip goýupdyr. Indi soňky günlerim bu baýdaklar reklama kagazlary bolup hyzmat edip başlady ýurtdaşlaryna. Hmm. Belki de ýurdun içinde de şeýledir. Ýaman gülkünç bir zat. Onu men Eşik edip surata da giyinip çekjek görenler bolum da var. ýa. Eşik edip. Hawa. Ve şo gördüm stolar şonu animatör tam ilk bilen ünsüm çeken zat şo boldy gördüm. Bu diýdi. Hemme zat desem bolýan eken diýdim bu baýdak diýen zadyň diýdim adamyň gözünde ýani bir ýurtdaşlaryň gözünde hemmesi kıymat ýok eken diýdim. Ýani Hmm. sen ýüzüne telefon nomeriň ýazyp adresiň ýazyp o taýyny üýtgedip o baýdak al. Şolar ýaly ki, ýani biziň halkyň
öz seçen bir baýda bolmaly. Ýani şu söwüşde ýa-da bir ýerden ýeňilen soň ýa bir zady döredeniňden soňra şonuň alamatyny aňladýan, gaýtalanmajak bir şekilläki bir baýda bolmaly. Bu baýda halkyň baýdagy däl bu. Ýani Türkmenistanyň Bir içindäki raýatlaryň baýdagy däl. bir tarih Indi bilen olar ýurtdoş baglanşykly ýerem ýok munyň tarih bilen. baýaw Tarihi bir ýanky neme diýilýär-de, manevi bir deger bolmaly diýär-de. Ýene ýanky Türkiýanyň baýdagynyň manevi bir nemesine düşündirip berdim-de. Ýanky Çanakkala urşundan soň gan, o köp gan dökülipdir. Soň şonda aýyň ışıgy ýanky ýaktylygy düşüp şo taýda. Ganyň ýüzünde aýyň nemesine we ýyldyzy görüpdirler diýär-de. Soň nemede ýazylanda da şeýle ýanky Çanakkala nemesine bagyşlanyp ýazylan köp goşgularda, eserlerde şoň ýaly geçýär-de Türkiýede. Manysy bar. O bu ýanky bir ýerden döredip bolanok. Men aýdýan ine o göl bizim nemämiz diýende. Bolýa göl bizimki ýöne o nemisleriň Mercedesleri bar. Olaryň baýdagyna Mercedes ýa BMW'niň işaratyny goýsun. Japonlaram o Toyota, Mazda, o Lexus'unkini goýsun. Olaryň önüm näçi o eýem nemäniň 150-200 ýyla ýakyn bir tarihleri bardyr. Ýa maşin industriýasynyň, senatynyň nemede. O ýanky nemelerem birinji senat rewolýusiýasyny geçirdi-de. Ýanky ýeketäk Angliýa. O baýdagyna bir sany fabrikaň nemesini goýsun suratyny onda olarak. Bu ýanky göliň gymmatlygy nemesi onuň ýan şey dip görkezip bolanok. Ya bunu diňe şey dip watanaýarlar. Diýmek ýanky bize koloniýalaşdyranlar. Ýanky orslar. O aýryň, o bölek bolsun. Diýä mysal üçin ýanky velayetler arasy geçiş edil Ýewropanyň o ýurtdan bu ýurda geçişinden hem kynda. Posta durýan barlaýarlar Ýewropada şo zatlarym ýok. O ýurtdan o ýurdun arasyna geçen wagtym. Hawa, Bizde velayetleriň arasynda post bar. Arkaý netçäli. O näme edilýär ine bunu baýdakda da aýratyn görkezmeli, adamlaryň psihologiýasyna sindirmeli. Soň hereketde ýanky o velayetden bu velayete geçjek wagtym neme diýerler? Pasport parlaýar, durýar bir zatlar edýärler, sen umumyň bir çäreden geçirýärler-de şo taýda. Hemme ýerde bu bäşe bölmegiň bir nemesi bar, alamatlary bar. Her ýerde bar. Şonu ýaly görkezipdirler. Bularyň ýanky böl we dolandyr diýen nemesi bardyr. Böl we dolandyr diýerler, ine şu dolandyryp görler şey dip bölüp. Şonuň üçindir arada o velayet aýyrmaly, bu velayet aýrylmaly. Kene näme etmeli, onam ýöret özleri. Köbanyň myş servis bardyr gullugy. Şoluň üstü bilen ýaýra diýerler. Hatda ekranlarda da aýdyp ýörtler onu. Ine bu zatlar şey dip işleýärler ýöne o tutmaz bu gölleriň ýanky türkmeniň çuňur taryhy bilen bir baglanşyklary ýok. Ýakyn täze taryhy bilen baglanşykly bolmaly. Ondan aňry idea. Uzakrak gitmelidir ýanky düşünmek üçin. Bir manawy nemesi ýok. Aýyň, ters bir aýyň bir manawy bir zat bardyr tersi. O bu milleti batyrar diýen ýalak bir many beren bolmaklarga takma. Olaryň manawy zady bar. Olaryň bar, ýanky halkyňky Olaryň bar. ýok. Biz ine tarihimiziň en güýçlü döwründen ýanky nusga alyp bileriz bundan soň. Tarihimiziň en güýçlü ýanky bilýänimiz Seljuklular soň Oğuzlar bar, has aňra gitseňiz Gökler bar, Gökler hemmede orta nokatdyr. Ýanky Kazagyna da, Kyrgyzyna da hemmesine de ortarakdyr. Ine şeýlerek o giňşileýin pikir edilmegi gerekli bu taýda. Ýoksa
Näme zat bu? Kim etdi muny? Ýa-ni eden adam ama görkezdik, onu çeken suratlar. Ýeňiş o görkezdim, belki gören bolsa o. Ha. Olan tek bir öý bilen, ýa-ni jaýda öý bilen bir ýanynda duran adamyň nemesini gawatlaşdyryp bilen o. Ululugyny, kiçiligini, ýa-ni göwrümlerini, ölçeklerini gawatlaşdyryp. Ýa-ni näme diýilýär ona? Nemede perspektiw diýilýär-de. Ýa-ni perspektiwde uzakdaky zatlar kiçelýändir, ýakyndakylar uly görnýändir. Perspektiwiň nemesi şoldur. Bununkyda uzakdakylar ululypdyr, ýakyndakylar kiçelipdir, şeýleräk bir nemes bar. O Yo şonuň ady berilen aýdylan bolmaly. Ýani ol adamyň akly bilen o baýdak çykmaly, baýdak däl ol. Ýöne şol adamyň ady berilen bolmaly. Yo, çyzan şol diýär, ýöne onuň maslahatyny beren kim ine? Şekilini bir bermeli. Diýmek, o çyzan adam şol bolsa maslahatyny beren adamym ondanam beter samsyk bolmaly. Men häzir çyzan adam getir han nämeler çizdiň han göreli seniň çizýanyňy diýip bir çyzan eserlerde seredersiň ýa. Soň ýanky zatlar görüp şoňa nemetdimi ka, kabullandymy ka, ýani kanaat getirdimi ka? Ay bolýar, şu adama çyzdyryp bolar bu. Faýdaly onanyp bolar diýip. Tersine bolandyr. Neme merdan. Ýani şol adamyň şolar ýalaky hiç zadyň karhyna baryp bilmeýän bir çyzgyçy, suratçydygyny bilendirler meselem. Suratynda bir jaý bilen adamyň nähilleki bolmalydygynyň ara tapagyny, farkyny bilmeýän bir suratçyny tapandyrlar, begenendirler. Ha, buňa diýendirler, şu şekilli baýdak çyzdyysek, bu da baýdagyň farkyna barmaz, çyzar goýberer diýilip berilen bolmaly. Ýani aýam şeýle bolsun, terslik gelmesin diýip aýdandyrlar. Aýam şeýle bolsun, bu da çyzandyryn ha, baýdagyň şekil taýýar diýip berendir. Ýani planlaşdyran adamlar bunyň eline hemmetini beren bolmaly. Egerde bu hakykatdan hem çyzan bolsa belki däl bolmagy mümkin. Onan bilemem. Ine bir neme var da gülkünç bir ýagdaý merdan. Şu günlere çenli ahallylar bilen marlylaryň arasynda bir öz arasynda neme var da gowak bar. Şu güne çenli çözüşüp bilmeýän bir meselelerimiz var. Ýani bilen marly ahallylara mydama, ýani bizden kineli. Näme üçin kineli? Gökdepe kömege gelmäsin. Bu günlere kim aýtdyna o gelmediğine o subut etsinler. Ine şu ýörüýti edilen bir zat da nerden, ýani ahal tekeleri, mar tekeleri ikisen bir teke. Onu Gökdepe galasynda söwüş döwrüne goşutkan ölýär Maryň hany. Täherläp öldürýärler, ondan sonra Mara han diýip ahalyň hany Nurberdi hany. Ýani marlylar hem çağırýar, mar tekeler hem çağırýar da Nurberdi han mar tekelerin hem hany bolsun diýär. Ve bunu han taýlýar. Ondan sonra bir aýagy marda galsyn diýip bir söwüşde wepat bolan bir ýigidiň gelini alyp berýärler. Buňa da o Güljemal diýilýär adyna. Şo gelini alyp berýärler. Ýani mardan paraýa mardan gitmesin diýip. Soň şo ikinji söwüşindem ka şo Gökdepe galasynyň ikinji söwüşinde, ýani Nurberdi han marda galýar. Allah. Oğul ne ver yani? Göktepe'de oğul ne? Göktepe uğrat ya. Ona marda kalmagynyň sebebi şo döwürler mış ýaýır ýani eken, ýani Ors aňar tarapdan. Hawa Xiva tarapyndan hem hüjüm edip biler. Xiva tarapyndan nemetjek bolýarmyş diýen mış ýaýır ýalar. Şoň üçin Nurberdi han marda kalmaly bolýar. Oğluny goýberýär. Ýani iki ýer goramaly da. İki ýerem goramaly. Sebebi Merwi goramaly, Göktepe'ni goramaly. Ha, Göktepe'ni goramaly. Indi şu mantyga baryp bilen oklaryna merdan senem aýdyp geçdiň ha, geçen sapa. Bir gala, bir kiçi bir gala 5 ýyllap uly bir goşunyň garşysynda durup bilermi? Ýani diňe özü Göktepe'niň kömek gelmese o durup bilmeýär ha. Kömek gelmese.
Yani Mardan, Levak'tan, Daşoğlu yani o taraflardan belki kömek gelmese 5 yıl diýilen zat kän zat o. Hmm. O da toplu tüpöňlü bir goşunyň öňünde durup bilermi? Hawa. Durup Sende de bilmeýän kılıç mantyk vardı ne ýok. hawa. Sende de kılıç bar. Daşyňam gabagly. Hmm. Bunu akıl ýetiren oklar yani mydamada şu günlerim bardy meselem akala bir ýere barsaň oglanlar zatlar bilen Hmm. iyi bitýän çaý çörekler edip bolun, iyi bitýän ol başlaýarlar ondan soň ay marlylar kömege gelmändir şoň. Hadwa diýip etdiňiz bilir. Nireden öwrendin Şu diýip adam soramaldy şoň. ama. Hawa. Ýok, o tarihi bize minden öwrenýär-de ýani hakyky Hawa. tarih. Ýani aýtýan şol hakyky tarih bilen dogry tarih bilen ýa hakykati ortağa çykaran wagtyň Hmm. bu sömürge rejimi ýykylýan eken. Hawa. Şu ýalanyň Koloniýa üstüne aýrylýan gurlandyr. eken. Şu Hemme de seni ýalanyň üstünde. seni ine o düşman etmeli ýa-ni ine şu baýdakdaky 5 näme üçin 20 ýyldan. aýrýarlar. Hawa. Ine misal üçin o mardaky tekelerlen akaldaky tekeniň arasynda näde aýyrmaly? Uruşda kömek etmedin diýmeli de şeýdi aýyrmaly. İkisen bir teke ýöne olaryň. İkisen bir teke ýani bir aýry bir ýeri ýok. Hawa. İkisen bir teke ýani mardaky tekeler onnonuň o Ýön taragatdan göçüp gaýdanlar. neme diýen däldirler özem. O wagtlar nemede de ýa Owganstanyň häzirki çäginde de Guştepe çelle. Amderyanyň başlaýan ýeri diýip hasap edeli Guştepe çelle. Türkmenler ýaşaýar. Hemçe olaryň adyny tutmaýanyň Oh. sebäbi şu. Ýani iki aýratyn, ýani iki sany uly şäher bar. Bir Merw bar, bir Gökdepe bar. O ikisän bir neme, o Tireden gelýär diýip. O düşünsen, ikisiniň arasy näde aýrarsyn? Uruşturmalylar. İkisini uruşturmalylar. Beýlekler o başgarak Tirelerden. Onuň adyny ýa uruşturmak üçin adyny tutmak gerek däl, başga ýoluny taparsy ýa-da. Ýani ikisini näde aýral diýip aýdýar. Urşa eden olar, orslar. Ýa Göktepe'däki urşy çykarana olar. O izindanam diýär, neseret diýär, biz seni basyp alan wagtymyz mardakylar gelmedi diýip düşündirýärler-de. Kömege gelmedi ýa. O ýönen, o näçe ýyl kömege gelmendir? 4-5 ýyl kömege gelmendir. Bolup bilýärmi? 4-5 ýyl. O şonça ýyllar Akıl almaz bir tarih. sen Ödem öýünde. ýöne bir 5 ýyl Ha. 5 ýylam däl merdan ol. Ýani 1861-de gelýärlermiş olar. Türkmenistan. O şu taýlara 1861-de ekspedisiýa geçip başlaýar Balkandan. Alýalan. Oh. 20 ýyl. 20 ýyllap sürýär şolur. O şu taýlardan ýa Balkan tarapyndan Duruşunu ýuwaş. alynça, Balkan tarapyndan gelip alynça 20 ýyl sürýär. Ine şu nämäni üýt götdüler ha. Ýakyn tarihi ýem. 12-nji ýanwar hatyra güni bellenilýär bizde. Owalarda hemme ýerlerde öwliýalarda biz mal soýýardyk. 10-20 sany 20-30 sanak mal soýulyp şo taýda owaň hemme lemeleri gelýärdi, adamlary, çağalary hemme aýallaryna çenli gelip hemme berýärdi, sadaka berýärdi. Yo bizem berýärdik. Hemme kim bilýär ýa-ni. Bunu üç gödüp ýörüýte aýyrtdylar, ýani şu tarihi bildirmejek bolup. Ýani orsa gönümün hyzmat edýänlikleriniň bir alamaty-da. Gönümün sebäbi o tarihi türkmen halky unutmasa, ýadyndan çykarmasa, şu orsuň eden ýykgynçylygy diýip ýatlap geljek türkmen halky. Her ýatlama onu, her ýyl ýatlamaly şonu türkmenler. Bunu ýatlanmasynlar diýip ýörüýte edilen şol. Hatyra onu aýyrdylar. Kän adamyz ine ýakyn tarihda 27-nji oktýabry sentýabra geçirdiler ha. O da ýakyn tarih, ýani tarihi O sen alan wagty, meselem sen 27-nji oktýabrda dogulupsyň. Nädip sen 27-nji sentýabrda dogulup diýip ýazyp bilýär. Bular ýazýar. Bir ay soňra öňüne hile düşürýär. O Halmurada aýdýar. Biz şu 27-nji oktýabrda gol çekdik diýär biz. Ýani mejlisde karar şo gün alındy diýär. O nädip? Şo wagt alınan mejlisin kararyna son getirip
üýtgedip bilýär. Bular Yo şol ha, neme soň diýerler üýtgedi ol ýa-ni kemine. gymmatsyzlaşdyrýarlar bular şu zatlary şey edip Aha. bahasyny düşürýär ýa-ni. Ya döwletiň bir gymmatlylykları bardyr. Ya baýdak diýdi, ýa-ni garaşsyzlyk, ýa-ni yalan bolsa-da netijede bir neme de ýalanyň hem nemesini oýnap o tozagyny çykardylar-da. Şeylerek bir ýagdaý soň şonu eden adam seniň o baýdagyny şey edip bölek etmezmi? Edýär. Ýene etdiler hem şo nemes şo. Şonuň üçindir biziň ýa-ni baýdakly meseleni gaýta-gaýta agzaýanymyz. Ya bu baýdak meselesi eee ýa-ni täze gurulyp bundan soňky ýörejek Türkmenistanyň ýüküni galdyryp bilmeýär. Şu baýdak Oňa bolmaýaram aslında sebäbi. Yani Türkmenistanyň görünýär bundan ama soňky ýüküni galdyryp bilmeýär. Bu ýük galdyrmak üçin hem etmändir, kim edipdir, kimiň pikiri bu zatlary ýurda baran soň anyklar. Gaty uly bir jenaýatdyr ýa bu. Ýa-ni milleti bir-birine düşman etmekden başga zat däl. Ýöregti niýetlerine edilen zat. Düşündirip bersinler kim eden olsa-da. Düşündirer çykar halk önüne ine şu sebäpden etdik, şey edip etdik. Ýöne halka da soramadyk, deputatlara da soramadyk, olaram diňlemedik diýip o zatlar näme aýdarlar. Fiildeşimiz ýazýar, kän eleştirsen diýe göle aýryp ýerine alabaý goýarlar diýär bular. Şu häzirki kelle şo wagt bolan bolsa alabaý goýardylar. Şeylerek bir neme bar. bu göli baýda edip bolar merdany nirde edip bolýar meselem haly fabrýanyň simgesi halyna getirip bolar bir haly fabrik Ýa-ni bardyr. Bu haly fabrýanyň baýdagy halyny edip çykaryp bolar. Meselem Mercedes firmanyň öz nemesi baýdagy bardyr. Mercedes belli bar öz baýdagy. neme bolup biler o türkmen haly ýa-da Türkmenistanyň Türkmen ha. halylar O, jemgyýetçilik birleşigi bolsa, ana aýlaryny, anyň ýyldızlaryny baýdagy aýap bolup ulan biler. bersinler. Ha, Şeylerek bir gerek ýagdaýy bol. bar bu işiň. Manas bu iş şowa çuňur bolmaly. Ine goşa kelleli bir üt aslında hakykatda ýok. Ýöne bu bir ynanç bir adamlaryň ýa-ni tebiğata berýän bir manysyndan gelýär. Ýa-ni aý bilen o günü tutýan bir güýç bolmaly ýa. O güýjem diýär şu bir güýç bolmaly diýär. Ýa-ni ullakan her ayağında, o birinde ay, birinde o gün var, şeyle ulu diye, o şonun üçin gündüz gece şeyle bir manylar berilýär. O köne döwürlerde ýa-ni Ýeňiş sen maňa Yuval Harari'nin bir kitabyny iýerdiň-de, soň nemelerini okudum häzir. Ha, Ýa-ni bilişsel diýär-de, bilişsel döwrü, ýa-ni bilmäne başlan döwrü jemgyýetleriň, insanlyk taryhynyň nemesinde. Şey diýip many berýär, ýa-ni bu ay bilen o gün nädip hereket edýär, nädip asmanda durýar, näme üçin gaçan ok hemme zat ýere düşýär. Ýani bu düşen ok diýär, ha diýär, onda muny guşlaryň uçýanyny bilýär. Guş uçýanyny bilýän bolsa diýmek mundan bir guş tutýan bolmaly bu. O gün bilen ay ýoksa ýere düşerdi diýip şeýlip o nemeden gelinýän bolmaly. Ine şonu beripdirler, ýani bu bir manysy bar. Ýa-ni şo döwürlerde şu nemäniň alynmagynyň. Soň o taňrynyň adam o sümrük bürgüt diýerler. Şeýle bir taňry neme dipdirler atalarymız ýeňiş. O Uly köne bir güt, döwürler. güýçli bir güt O diýilen ýaly. güýçli bürgüt o diýilen ýaly bir nemesi berilýär-de. Az şunun ýalakrak bir nemelerden çykmaly. Ýoksa bu howadan alynan ýalak bir zat manysyny hiç kim düşündirip bilen ok şu wagta çelle. Ýa-ni düşündirýän manylary bolmaýar o milleti bölmekden ýa-ni Türkmenistany bir zada ýa-ni subyekt edip ulanýarlar. Ýa-ni subyekt däl Türkmenistan. O ýa-ni obyektdir. Subyekt bolma mümkinçiligi ýok. Ýöne demekdik. Oň manysyny biz düşündirip berdik. Berden gowy edip.
Hawa. Anlatýan terzine hemme nemeleri bilen bile özleri bilip durandyrlar. Şu wagtky ýurdun içiniň ýagdaýy bilen Baýdatdaky bir ýagdaý alamat ikisi Meňzeş. meňzeşdir. Hmm. Aýryp bolan o hiççilik gönüme ýurdun içindäki ýaşaýyş durmuş bilen biziň Baýdamyzdaky ýagdaý meňzeş. Hawa. O Ne? aşagyndanam zeytun ýapraklary o da parahatçylyk diýip goýupdurlar bu da ýani. Ýony Ay agzy ýerlik diýip parahatçylyk. düşündirýärler O aslında. ha, Asly ýani parahatçylyk. agyrlyk parahatçylyk şo ýatlarynda gediň asmanymyz asuda diýip o göllüň aşagyna ýakynjak ýerine de goýupdurlar. Ýani Olam bular mydama şol agdybirligi, parahatçylygy, asmanymyzyň asuda bolmagyny arzu edip gelsinler. Ve galan ýerleri biziňki. Yani hemme bady ine bar diýe, gadymyz bar diýe. Bunuň sözlügi yani aýtmak paýy, sözlü dille aýtmak paýy, dil bilen öwünmek paýy. Raýatlaryňky gadanç paýy, galan güýçli, uly gadanç paýy, gelir paýy. Sömürjüleriňki. Hawa. İstendik hem her bir zadynyň, yani asuda asmanymyz bar diýen aýdylýan, söz bilen aýdylýan paýy raýatlar aýtmaly. Ýöne olar asudalykda ýaşamalylar. Yani onuň hakyky asudalykda ýaşalýan durmuşyny sömürjüler ýaşamaly. Hawa. Hemme zat, Şeýle. yani raýatlar üçin ýöne bir hyýaly bir neme ýalyky bir ýurt hökmünde galypdyr da raýatlar üçin. Yani hyýalyna gowdurmuşda ýaşaýan. Kimem şu birini bir neme yani halky şeýle bir anandyryp bolýan eken merdan, yani türkmen halkymyz özümizde seredenimizde bilimde hatta şu gijäni gündüz diýip gije gündüz şu yani gije del gije asla yok. Gije diýilen bir zat yok. Ýöne sen garankyda ýaşap ýörsiň gijelik mydama. Ýöne şonu şu halka şu gündüz şuň ady şu gije del o gije diýilen bir zat asla yok diýip anandyryp bolýan eken. Yani gül ýaly ýaşaýat diýerler ha. Hawa. Yani erwet ýaşap ýörler. Bu ýaşany palçyň içinde ýaşaýarlar, çağalar palçyň içinde köçeden ýöreýär, özlerem palçyň içinde ýöreýär. Ýöne gül ýaly ýaşaýat diýär. Gödüňe gelýärmi? Yani erwet ýaşaýyş bar. Bu erwet diýilen zady sözcügi unutdurýarlar. Şu erwet zady gowy diýip, gül ýaly diýip at berýärler. Bunda halkyň dilinden düşürmeýän, yani dilini sena etjek bir sözüne getirýärler. Gül ýaly ýaşaýat. Ýagdaýyň gowumy diýär, gül ýaly. O bir bilen salamlaşýan gowumy, näme oňatmy diýär, gowy, gül ýaly hemme zat. Emma hemme zat gül ýaly däl. Açlykdan Terf agzy. başa şak dünýe diýär. Başa şak dünýe de. Açlykdan agzy agaryp duran bolsam jaň edip nähil gowum diýse, gow hemme zat. Şeý diýerler, gül ýaly. Soň o düşündirip başlaýar. Açtyn, karys sorap başlaýar, karys berip durdy. Derdim sonuna. Şeyler ya neme yokmudur Niyaz'ın dövründe giyeceğini gündüz edip işlemek diýilen söz. Hawa. Neme ýalyk orta sırların hekayesinde bir var eken bir yok eken giyeceğini gündüz edip işleyen padşah var eken diýip hakykat bilen gawat gelen ok yani giyeceğini gündüz edip şu wagt ine gijeleri o 12 açelle işleýär diýip o aýrylyp bolunlar. Yani bu hakyky bir dil ulanmaly yani bu näýeli hemme zatlar bir ýalandan ibaret. Ya düşündürşi ine diýen nemäniň taryhyna çelle Gökdepäniň o Gökdepäniň nähili urşun bolandygy, söwüşün bolandygy nemeden belli. Yani diýerim Türkiýede de gaty gowy edip düşündirýär dese Osmanlı da ýykylyp gowşap duran wagtlary ýöne şo taýdan hem kömek gelen de birki. Şo taýyny saklamak üçin diňe mardan däl, şu Türkiýeden hem gelen. Türkiýeden hem gelen ýa. Awa. Ay bular şeýdi ýoýýarlar ýa-ni taryhlary. Anekdot ýadyma düşýär. Gökdepe diýilende iki sany Gökdepeli oglan ýoldan geçip barýan bir garry orsu gitýär diýär ýoluň üstünde urup durgan
bir ýaşurraklaryň birem gelip saklap durdur näme etýäň diýse, Göktepe çozupdurlar diýe. O haçanky bolanlar diýse, aý biz ýaňy eşitdik diýe. Şonky ýaly inni ýani bu taryhyň nähili zatdygyny inni eşdenem bolsak, Ha, ne hemes peýdasy bar da ýani. ha, şeylerek. Öyle Cemlesen bo, öwrenmeli eğer islesen. taryhymyzy. Ha, demler. Hawa taryhymyzy öwrenmeli. Bilemiz ok ýani sorasaň hiç kim hiç zat bilen ok. Ýani bir zatlara eýe çykyp ýalandan ýaşap ýörenligi belli de ýa. Ya hemmäniň ýa hakyky ýalandan sorulmaly, hemme zadyň bir manysy bolmaly. Asmandan düşüp bilmeýär. Asmandan düşen hiç zat ýok. Ýani asmandan düşse-de şoň sebäbini soramalylar. Näme üçin düşdi diýip. Ýani bir zadyň ortasynda emele gelýän Başladım. dowam edýän şonuň Birden- başyna o gidip bilmesen, ýaşap bilmesen gyzyklanmaly. Bunyň başyna edip başladyk kan diýip. Ýok ine. Ýok edipdirler şey diýip o düşünmez ýaly. Orsagalary. Şoň üçin sen diýä o taryhyň ýadyndan çykar, meni söýdi ýa-da orsun emes şeylere. O yine illeşimiz aýdy harp taryhy, harp diýäni söwüş. Harp ýokmy? Harby diýäse. Ha, Harp taryhy diýen bir kanal bar diýä YouTube'da şo taýda Göktepe söwüşini aňladýar diýä. Illeşlerimiz girip şo taýdan görüpdiler. Onda o Cemle berele ýeniş o var ýa. illeşlerimiz hem ýadatmaly. Sağ olun Ha, bu illeşler. biraz- Hı hı. İyileşler, sağ olun.